Gelmedeyim. Ihlas. Assalamu alaykum. Sağlıkmı, yaxşımı? Ne diye adalıyam? Boyuna yetiriptiniz tuğulama. Adalya. Bir vaqtdan yetiştirer. Beh, tuğulama. İyiyim, oğlum. Şunun renk ama olur mu öyle şuna? Qovwa ola şol. Beh. Tuğulama. Beni başarma. Ne diyorsun? İneyim. Anamı öldüyeniz mi? Ödeyecek avaliyata. Tuğulama berekallah. Ödeyat mı kaya diyen? Oğlunlar, adamlar inansa, anamı öldürecek olmalı. O kalkamam şey derdi. Köşük kakına kovanyanlar. Kakanız size bu işe ne olsa gerek. Bilmedim. Bu yüzden biliştim ki. Yetişenler. Siz yalı oğlum olsa, mela bu işe olurdum. Tuğuleme, katı ulu işe ediyeniz ay. Güzel kayın gidiverin de. Boley alay. Nemi day? Eni bir yattan çıkarma buraya. Bolya. Qalan alıp çık. Doğru kayın bolun, bolya. Men hatagana aytacak. Allah şifa versin. Bolya, Sağman barın. Yürü kaka, yürü Ali. Kaka değildim ay. Kaka? Yürü Ali, yürü. Lukman araştura. Ulu Khan dostaydı bula Yeltsin kaka değil da. mi? Yok, Han urdu men kaka, Han urdu. Dere tabi ayağa aşağı terit. Oğlum nerelere geldik? Yalkımda kaka. Nerede? Yalkıma geldik. Aynı gözümüze moruna bağlam. Hava kuşumuza mı gidip var ya? Hem buraya varalım bu çayın başında kuruluşuyor. Bana bu oğlanlarım aldı. Yollasın dostum. Bolya Buraya kaka. varalım bunları çay suğun verildi. Hova uğradı. Bolya kaka. Joram şu ateşte mesela çan işleyecek kay. Hawa, sen diýäniňem dogry. Ola dağı neymi? Iýjegim ma, geýjegim ma, hemme zat ýetirip dur. Ola getirýänler. Kemedenok, onuň menen bir kenzat diýip duramak. Yani öýüň adan aňaryňda pul goýsaň başgaça bolýar. Ondan bular ýaly işleri ýemişe çykyp duran. Senim dogry diýäň maslahatyň üçin sagja bol. Näme öýde oturmak üçin okadyňmy? Hawa, oýnaman okamak. İki diplomam var. Hani häzir gelsin, men gürleşip göreýin. Kurslaşlamyňam bardy işläp ber. Diňe sen öýde. Şu meseleni şu gümür çözeýinne. Dogry diýäň. Näme diýse bolýar diýip görmezler arasyna öz ýeňem ýöret. Ýöne maňa şol iş saklap goýgynym. Men gürleşip saňa belesini aýdarym. Owa gürleş, mundan aňary uzaga çekdi. He, bolya sağ ol, gel öýden. Gürleşeýin jaňlaşarys bar onda. Sağ oturgy, sağ ol. Bolýa sağ ol. Han, geldiňmi? Hawa, mehre qowma türdüm tağman. Sen bilen bir zat gürleşäýeli. Hawa näme gurlaşyp bolýar? Men nerdadyr öýtme han. Ya bir zadım kimdir öýtme. Ýöne menim işläsim elýär. Iksan diplomum bar. Bilýän ödüň. Joralarym, kursdaşlarym herse bir ýerde işläp otur. Mehre. Şunça işläp, udokluğun işläp gelip mehre şuurunlar bana artyklay. Nämen kem? Hemme zadyma metip. Onu Ýöne işläsim elýär. Men işlejek. Men joralarym, kursdaşlarym özüň bilýän işläp berler. Özüň adamsaň bir hil gowy bolýar. İşläsim elýär. Diýen zadymy öz puluma, öz gazançyma alasym elýär. Onuň men işlemejek bolsam, näme üçin iki diplom aldym? Näme üçin okudum?
Hudaýa şükür Hudaý ýitirip dur. Men ırsyma, meni taňa berip dur. Diýen zadyňy kem etmän. Işli urun ýerden çykdy mähri. Han, men hiç ýeli uş islamok. Şu mesele boýunça uşmaýaly. Men diňeje işlemek isleýän. Sen işlädiň edýä? Hawa, Bolýa. Men taňa gowy bir işlap bereýin. çyndanmy? Aýlyk kılsa. Çyndan bilenmi? Owa. Edýän işme bura. Gaty aýlyk bar taýyny. Bar eşkleňi. Çalsak taýyn bol. Bar. Oy, Hudaýa şükür. Maňa gerekdi zaten ýa-da işe şuwat. Döwran. Häzir bir iş elçek. Forma taýynla. Hawa. Aşpedinki. Gir. Vay, Şutay seňinni şuna seýlep iş ýerim bolur. üýtgüçlügini. Döwran atalgyjy. Waleyküm selam. Salam. Ýa-da diýen eşiklenme. Gece taýlap ber. Özüne bolajak bolsa. Men kabinetim görkezäýsin. Häzir sen otogam görkezýäs. Bärde şu 20-näki Toyota'ny görülip ýör. Senem bir öýde goşandyň goşarsyň da. Nesip bolsa daş ederin. Nesip bolsa. Inne maňa kabinetim görkeziňne, içindemi? Häzir senem otogam görkezýäs. Geç. Ne yapacağım ulan ölçüsü? Ana Gülýary. Gülýary. Gel, eýne. Bu näme? Tiň täriýsin. Memnun. Ýalyň aýranda arkançlyk ýerden. Gel. Otak geç. Gel durma kesden geç otur. Otur. Ene ýeralmaň, aratalama muňşunatýan. Şunu söýlerken aşpediň resmi sagely. Men 2 diplom bilen şu iş etmelimi? Sen iş etledin. Ene taňa da halalca arataja iş. Onu o iş tapmaýan mähri. Anamay men taňa aýdaýyn şuny. Sen näme pikir etdiň? Men seni bir ýerek iş atalyp, erteden aşama çenni görmän oturan öýtdüňmi? Bu ýanda bol. Ya ol joralyň ýaly ýerden aşam, öýden ýerden gidip aşam öýleýän bolar öýtdüňmi? Bu sen şu elimiň aýatynda bol. Göz astynda bol. Bolem? Ne diýetsin? Tädiýsin. Han, Ağam toy uruşmany ellerde bakımrak barayla bakımrak. Bana ýör. geliverin. Berde balkon, Balkon. ýokary hawa. Neme mihmanlaryňyzy bärigen ýerleşdirip bilýärler. Iksan monitoro toy arka mihmanlaryny syýlap bilýär. Ulu zalymyň ýokardan görnüşi, ullahan 3 tane monitor we bulan bagşymyň durýan ýeri. 600 adama niýetlenen zalymy siz näçe adam toy edýäňiz dogan? Bedenkem şu 600'da bara verir ha? Hä, töweleme. Hökman mayal tüýde adamlyk etmek adyraga daýly geçirik çydaly. Adyrak çykdy ejesine bolýar da şo körpe. Isleseňiz dogan kiçi zarymyzdan görkezip bilerim men size. Ýöreňi de gideýil, göräýil ýör. Ýörüm. Näle bolup durşun? Bolýar da şo çydaly. Gürlemede dur. Bula mene ýaşlaň oturýan ýere. Owadan gerem. Gelingine bu görkezjegmen biziň kiçi zarymyz. Gelingine ýokary galalyň. Geliverin, gireýim şta. Görüýçülik edip ýörme ho. Hayrat et. Maskara bolmaýdy. O ýerde etmek hökman may körpedir da. Ine bu görýäniňizden 250 adama niýetlenen biziň kiçi zarymyz.
Berde de 3 tane monitorumuz var. Toy synap bilerimiz ýaly. Owa. Görşüňiz ýaly toy mekanymyzyň içi gaty odanlar. Hemme zat arasy, hemme zat tämiz. Gowy, bular ýerde toy edip bilsek garmanymyz ýok. Isleseňiz men size VIP zalymyzdan görkezip bilerim. Onam göräýärmi? Hawa göräýelim. Innem VIP zal etjek diýäýdi şo körpäň toýuny. Nämet bar? Nämet bar şo körpäň bizden üýtgeşip ediberdi aştaýda 250 adamlyk gülýala. Näme bolýar aýtan? Bir özüň ýerler gowja bolsana. Ya bolmasa bizden täden öýlenmeli näme? Tam, ýaly bolup dursun. Bolýa, onda da göräýelim bir. Ýörüň görkezen, ýörüň. Bärim 100 adama niýetlenen VIP zalymyz. İçiniň interýerim gaty odanlar. Atowy. Edil bir de var ýüz adamlyk az bolar. Bolýa dara 100 adam o. Näme owan çağırjak bolýan bolşuňyz dagy näýle? Puluňyz kämmi? Puluň bolsa aňyryňyza basmaly. Gören ýerde seçelät bermä. Menüni görkezäýin. Ýörüň, Beýle ýörüň. ofise geçelim ýörüň. Ediberler aştaýda gülýala. Dogan size çay, kofe hötürläýin. Ýok, sag bolun. Ine bärde biziň Hudaý ýol menümiz 190 manatdan başlaýar. 210 manatdan halatkeşdi menümiz, maslahat berip bilersiňiz, banketli menümiz 260 manatdan başlaýar, 360 manat aralygy. Siz hem oňa çelli menülarymyzy gösterýän. Şu banket menü 360 manatlyk şol aňyr başly bolýar şeýlemi? Hawa 360 manatlyk iň aňyr başly gowy menümiz. Gowsy men bir başym dokunma görä, şu 360 manatlyk Ha, aňyr o başly gaty gowşal. näme? Iň gymmat netçe bolýan 360. 260 lygam bolýar ha. Üstüne 100 manat oňa berenden bagşa bereniň o däme 260 lygyny alaly arzandy. Galany da bagş tutaly. Siziň maslahatyňyz näme? Menden sorasaňyz 300 manatlygymyz hem gaty gowy. 300 manatlyk, ha? Hawa. 300 manada baranymdan soň şu 360 manatlygy edenim o görýän. Hawa, olam dogry. Aňarda 60 manat näme bolar? Bellerdi durmaz. 360'lık has gowy idealny bolar. Onda 360'lygy däilmi? 600 adam dogry dämi? 360 lygyny edeninden petne deli. Biziňki de Hudaý ýol edildi. Beýdip bular ýal toý edilmedi. Körpedir de ardanam bolýar ha. Senki Hudaý ýol edip towlanyň sebäbi ejgim. Aýdaýyn men häle merdora otyrdyň. O wagt elimiz ýokady. Hudaý ýol edip towlanymyzy şükür edýädik. Toý edip. Indi Hudaýa şükür pulumyz bar, adymyz bar. Körpäňde görjek şular ýal toýy. Bagşyl meselemi? Bagşyl meselede de nähili? Bagşy çagyryp mehmanymyň öňüne wagty goýjak däl, bar pul bagşa berip. Mehmanymyň öňüne üpçün etjek, tutuş. Galanma bagşy çagyrjak. Bagşa pulum ýokmy? DJ çagyrjak. Hawa, DJ'miz bar özümizde de. Bolu da. Hiç sen düşünür ya düşünüp bilmedin hällen. Ýadyň 360 manatlygy. Puluňyz kändirdi. Ödüňe bir köpük çykarsaň ok, ýene de gepiň artyk gelýär aýtaň. 500 adam dip belleň 70 Bolýa, täden bolýa, aşdyr. düşündüm dagam, bolýa. Bolýarmy? Me. Sag bolun. Sag bolun. Näme gerek şey dip toý etmek? Dinlemen rahat. Näme ýöne masgar bolup barýaň? Ediberdi ardany, körpedir de. Toy men urnaýan. Pul çykarsaň ok, kömek eden ok. Gepiňem gelmedin. Näme tüýtgüş? Çağalan Allah'ım, maşgalan Allah'ım. Dinge deyin zalı, toydu. Näme tüýtgüş şo körpäň? Yüregim ýarylyp barýar da. Sizi bir menülemede atlamaz bilen umumi altına bilen tanıştırayım. Sadaka menülemede 190 manattan 210 manat aralık. Ondaşından banketler var. Olan bakası 260 manattan 360 manat aralık. Indi siz haýsyn saýlaýandaýdyň? Uluy, elbetde ululy edeli. Kiçi bolanok, mehmanlamy syganok kiçe. 360'lyk menü bilen 600 adamlygam zal. Ana bu gowdat. 360'lykdan bärde başga 300'lük emma 260'lyga mara nägimmadyna ýapyşýaň? Ay bora ömrüňde bir gezek toý edýäň, dogry dämi? Ya başga da toý planlanmamy? Ýok, muňa da bir zat diýsen başga ýerden tutýar. Näme maslahat berýäňiz siz? Men maslahat berýän adam.
360'lığa. Menü 600 adamlık abdal. Soňuwy. Şo edeli, şuň diýen edelle. Näme ýöne gysyl otyrsyň ay? Aňryňyz goýulan çykar da toýmasa sowalla. Gencemin göwüni ýykmasan ağa. Ýörmedi, zallar aýlaýyna gowdy. Başta, gelin geldine. Başta, uldalan maşalin. İlkilerine berdi, yaşamda oturanları. Edip olsun oturacak yerine de. Sizden tamam bir otururuz. Edip olsun, yine berdi, bak şimdi oturan yeri. Hava, umumi uludalımızda 5 monitor var. Yok orada ikisi, aşağıda üçüsü. Aparatörler insan kısmından. Bitmiyor. Bilýän men bärik bara öň toýlara kän geldim. Zoralam kän toý etdi. Gata gowşun nederle zoralam içýänsinna. Gowşun. O neme mi? 600 adamla uldalyp gelecek. 360. Hawa edilýärdi. Belli. Yo, dur. Kiçi dal waka ulgal näme gerek ay? Iň soň boş durýar şo stolar. 10 adamyz ýok a bizim. Dursana, ýokla. Mene şu wagt kiçi dalada görür niýetiňe 190'lyk menümiz bilen halat geçdi oturuyor. Ýok, onda men halat geçdiğime de. Ana. Men diýen menü unda şol. Ýör agam, düşeňme ýör. Görelli. Görülüyor. Nire? Kiçi dala. Ýok, durun sana. Gulya diýen şol, gulyaly. Ayo, murik. Seni içerik bitlemedi duruştaydı. Gilverik, durur görelle bile faýlaýasydyga. Umum berdi. Kiçi dal 200 adamlyk ýöne toýýy 130 adamlyk etdirdi. Ine berdi men halat geçdiğim etsem bolýa. 190'lyk menü bolsa da gaty gowy kenes Benim tol. üçün halat geçtiň uludal edin ok. Bolýa da maştay. Halat geçdi üçin bolýa. Ulu toýa uludal gerek. Halat geçdi üçin bolýa da ştay. O zal 600 adamlyk 250 adam. Ulu tapaw diýär aralykda. Uludalla ulto edilýär. Bolýalay dost ýör hasaplap bersene. Bir hasaplalla näçe Avansa meçertinde. Umumini biz näme diýär? Oğlan tarap uludal 600 adamlyk 350 matlyk menü şelemi? Onu belledim ne? Gyt tarabam kiçi dal 250 adamlyk ona 130 adamlyk menü. 190 matlyk menü. Hawa. Tadaka menü. Gulýal şol hawa. Ýöne üstüne zat goşdurup gidip barýan ay. Biderek çykdyjy näme gerek? Alo. Häzirem toýdan soň berýän men bermellerine. O sen aladan men näme etmeli? Söýän ýywallaňa meni. Olara şey diye. Yankı 260 manatlık banket menüünü 360'lık edeli. 250 adamlık kıçılarım 600 adamlık uludal etsek ne eylek gör. Aslında niye? Çünkü de uludal gör koymadın ha. Gence, ödem 360'lık menüni saylasana. Ödem uludal 600 adamlyk etdir. İçine DJ'm giriyor, kalonka da giriyor, ödem 5 tane ulman tor var. Aslında sen var ha gence, bağışıl etsen ay. Häzir şu an kımmat bağışıla çağırıp toy etmek moda, şol ettirsene gence. Näyle kenam? Duygular näyle, duygular? Ödüm duyşun näyle am? Aralın ay. Bakalar terdäli bide. Ene munyň başga urrun, hällen şeýtmelle.